Hocalyk jemgyýetiniň ýyla derýa haritnişan önürýän ýylaçy enjamlary geçen ýyla diňe bir ýurdmyda däl sebtiň ýurtlaryna da geçkindi haride urly. Ýylaçy enjamlary isleň barha artmaga aýratyn bellälikdir. Geçen dokudaýyň jemleri boýunça bu enjamyň 472 tonasynyň, fan boýunça 46143-siniň önürmegi öz boşly üstünlikdir. Önümiň 439 tonasynyň ýa-da 42785 radiatoryň, ýagny ýylaçy enjamyň eksport edilmegi ören gonurjydyr. Olanşdan galan alümin ferişdeleri ýylaçylar üçin esasy çygymal bolup hyzmat edýär. Şeýle-de çygymalyň belli bir bölegi satyn alýar. Olaryň ören köp böleginiň ýurdumyzda tapylýanygy önümiň önüne düşýän gymmatyny arzan edýär. Gaýtadan işlenmek netijesinde alınýan alüminyumdan taýýarlanýan ýylaçylaryň eksport edilen ýurtlarynyň hataryny Azerbaýjany, Özbegistany, Gazagystany, Täjikistany, Kyrgyzstany görkezmek bolar. Bu önümleriň Gruziýada ugradylýanygy bellälikdir. Ýylaçylar satyn almak boýunça Russiýaly Ýewropaly hyzmatdaşlar bilen gepleşilen anyp berilýän gonurjydyr. Ýurdumyzda şeýle-de Orta Aziýa, Kawkaz sebitlerini ilkinji milli karhananyň önümleri ýokary hili ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýar. Önümçilikde hyzmatdaşyň dürli ular boýunça ösürmegi ýokary netijeleri öpçün edýär. Ykdysadyýetyň köp taraply ösürmegi hormatly prezidentimiň ýokary netijeleri gazanmak ugruna kesgitlen esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleriň oňyn çözülmegine Aşgabat şäherindäki Derýa Plazy hojalyk jemgyýeti uly goşunt goşýar. Toplumlaryň işler alparyan bu karhananyň ýyla derýa haritnişany önürýän önümleri önümçilik düzümlerine ilkinji orny elýär. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny yerli hünärmenliň dolandyrmagyna taýýarlanylýan ýylaçylar ähli talaplara laýyk gelýär. Ýylaçylaryň önümçiligi bir näçe bölümlerden ibaret bolup ören serasaply işe talap edýär. Bu önümi önürjüleriň işi öz boşly sungutum biňdeşdir. Çünki her bir ýylaçynyň ahyrky netijede ýokary hili önüm bolmagy inçe zähmete baglydyr. Hyzmatdaşlyk esasyny önürilýän önümler ýokary talaplara doly laýyk gelýär. Hemişe gözlegde ösen islegleri kanagatlanyrýan önümleri önürmekde ýetigderli kämilleşmek Derýa Plazy hojalyk jemgyýetiniň üstünligini öpçün edýär. Türkmen önümlerine daşar ýurt sarp ejeleriniň isleginiň ýetigderli artmagy ýöni ýerden näler. Çünki biziň ýurdumyzda önürilýän önümler heliniň ýokarylygy, ekologiýa taýdan araslygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önürçülerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň anyp berilýän işler Türkmenistanyň dürli ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depine eýe bolýanyny görkezýär. Karhananyň dünýä bazarlaryna önemli orny eýlemegi milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly esasy ösürilýänini tasdiklaýar. Bu karhananyň eşi häzirki zaman şertlerine diňe bir ýurdumyzda däl, sebitde de nusgalykdyr. Gazanylýan ýokary netijeler esasyny ölümçiligi dolandyrmak, şol wagtda onuň gerimini giňeltmek diversifikasiýa berk baglydygyna oňa düşünýän Derýa Plazyň hünärmenleri ähli ugurlarda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyza hoşçalyk bildirýärler. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryna usatlyk bilen erkedýän işgärler daşar ýurtlardan getirilýän haritniň orun tutýan önümleri önürmekde de ýokary netijeler gazanýarlar. Hojalyk jemgyýetiniň önümçiligiň häzirki zaman şertlerini anyp barmagy telekeçilik urgumyny öz boşly milli ýörelgäniň kemale gelendigini anamly tasdiklaýar.